Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Uçaly asmana, söýen diýip esmana, Söýgä ýol açmana, gel, gel bile. Uçaly asmana, söýen diýip esmana, Söýgä ýol açmana. Sana duşup öğrendim ben senden sevmeyi Sevip yaşamanı, sevgin kadrin bilmeni Senem meňki, menem seňki, barym seniňki. Gursagymda urup duran janym seniňki. Uçaly asmana, söýen diýip esmana, Söýgä ýol açmana, gel, gel bile. Uçaly asmana, söýen diýip esmana, Söýgä ýol açmana. Ellerimi koy verme, ömrüm sonuna çelli. Durmuş yollarını biz birlece geçmeli. Senem meňki, menem seňki, barym seniňki. Gursagymda urup duran janym seniňki. Uçaly asmana, söýen diýip esmana, Söýgä ýol açmana, gel, gel bile. Uçaly asmana, söýen diýip esmana, Söýgä ýol açmana. Gel, uçaly asmana. Söýgä ýol açmana. Dünýäbelli.com Söýgüli portal. Gülsün ýüzüň, gülsün ýüzüň, Bagtyň bolsun eziz gyzym. Göz guwanjym, tugum meniň, Sen bagtly bol jan gyzym. Gülsün şübheli Seň bu gün ýüzüň üstünde göwheri Gamaşyp dur bukjalaňda joranyň seri Ýar ýoluna bakýar gyzyl kürtäň keşdeli Gülsün ýüzüň, gülsün ýüzüň, bagtyň bolsun eziz gyzym. Göz guwanjym, togum meniň, sen bagtly bol jan gyzym. Gülsün ýüzüň, gülsün ýüzüň, bagtly bolsun eziz gyzym. Göz guwanjym, togum meniň, sen bagtly bol jan gyzym. Jadyly nokat kom. Şadyýan aýdym-sazlar bilen Beslenip geçsin aýlar, günler. Süýji arzuwlaryň şanyna, Seniň şanyna açylsyn güller. Ýüzlesin owadan güller ýüzler, Bolsun şadyýan gülki sesler. Diňe söýgi aýdymlar ýaňlasyn, Hemmeler şol aýdyma hiňlensin. Ýüreklerde döresin söýgi, Ömürlik ýat bolsun ol gaýgy. Göwünler süýji arzuw etsin, Şol arzuwa kynçylyksyz ýetsin. Elmydam owadan bolsun güller ýüzler, Bolsun şadyýan gülki sesler. Diňe söýgi aýdymlar ýaňlasyn, Hemmeler şol aýdyma hiňlensin. Göwünlerde, ýüreklerde hiç arman galmasyn, Hemmeler bagtyna ýetsin, Dünýäde gül açsyn bu söýgi. Owadan güller ýüzler, Bolsun şadyýan gülki sesler. Diňe söýgi aýdymlar ýaňlasyn, Hemmeler şol aýdyma. Owadan güller ýüzler, Bolsun şadyýan gülki sesler. Diňe söýgi aýdymlar ýaňlasyn, Hemmeler şol aýdyma hiňlensin. Jadyly nokat kom. A new day, the game has changed, the pieces in place, and now we're moving. We shine in this new light and live how we want. We're a brand new gear to show what we got. Here we go, it's our fate. It's time, celebrate. Welcome to the good life. pieces in place, and now we're moving. We shine in this new light and live how we want. Here, a brand new gear to show what we got. Here we go. It's our fate. It's time. Celebrate. Welcome to the good life. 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 Meniň lälem suw almana gelmezmi? Ýap boýuna biten çyna jogap ber. Meniň lälem suw almana gelmezmi? Gelmezligine kim bolduka sebäpkär? Meniň lälem suw almana gelmezmi? Gelmezligine kim bolduka sebäpkär? Aýtmanyma ökünýän. Agalary direnişip dur çekinýän. Aýtjak sözüm aýtmanyma ökünýän. Agalary direnişip dur çekinýän. Alajym ýok indi saňa düşünýän. Meniň lälem suw almana gelmedi. Alajym ýok indi saňa düşünýän. Meniň lälem suw almana gelmedi. Gulluk borjum berjaý etdim bitirdim. Ençe salamymy ýara ýetirdim. Bu gün bolsa gamgyn bolup oturdym. Meniň lälem suw almana gelmedi. Azar men huş galmady bu sirden. Meniň lälem suw almana gelmedi. Meniň lälem suw almana gelmedi. Meniň lälem suw almana gelmedi. Bir gün ykbal meni aýyrar senden, Ýuwdunyp gözýaşyň gizlärsiň menden. Mähribanym meni söýýärsiň senden. Aýralyk ýoluna ugratma meni, Ugratma meni, ugratma meni. Bir gün ykbal meni aýyrar senden, Ýuwdunyp gözýaşyň gizlärsiň menden. Mähribanym meni söýýärsiň senden. Aýralyk ýoluna ugratma meni, Ugratma meni, ugratma meni. Ýyllar ýüregime sünjer inmesin, inmesin. Dillerde bar syrym özgem bilmesin, bilmesin. Ykbal ikimizi aýra salmasyn, salmasyn. Aýralyk ýoluna ugratma meni, Ugratma meni, ugratma meni. Aýralygyň ýükün egne alyp, Giderin dünýäden ýüregimi goýup. Men senden özgäni bilmen söýüp. Aýralyk ýoluna ugratma meni, Ugratma meni, ugratma meni. Ýyllar ýüregime sünjer inmesin, inmesin. Dillerde bar syrym özgem bilmesin, bilmesin. Ykbal ikimizi aýra salmasyn, salmasyn. Aýralyk ýoluna ugratma meni, sen, düýşlerde sen, huşlarda sen, Ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Sen sen sen, düýşlerde sen, huşlarda sen, Ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Saňa ol göze bakyp ýazar akarlar, Göwnüňi örkütse dünýäniň güýnüni, Ak ýyldyzlar gözüň bolup gara parlar. Ol göze bakyp ýazar akarlar, Göwnüňi örkütse dünýäniň güýnüni, Ak ýyldyzlar gözüň bolup gara parlar. Sen sen sen, düýşlerde sen, huşlarda sen, Ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Sen sen sen, düýşlerde sen, huşlarda sen, Ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Saňa ol göze bakyp ýazar akarlar, Göwnüňi örkütse dünýäniň güýnüni, Ak ýyldyzlar gözüň bolup gara parlar. Ol göze bakyp ýazar akarlar, Göwnüňi örkütse dünýäniň güýnüni, Ak ýyldyzlar gözüň bolup gara parlar. Sen sen sen, düýşlerde sen, huşlarda sen, Ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Sen sen sen, düýşlerde sen, huşlarda sen, Ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Ýöne sen, ýöne sen, diňe sen. Sen o däl, ýakma meni bolly. Men ýat däl, ol özüňe belli. Sebäpkän maňa söýmene seni. Gel menem diňläp göräýinni. Dodajygy şerbet, sen ýaman erbet, Meselemi saňa bu ýüregimi berme. Dodajygy şerbet, sen ýaman erbet, Meselemi saňa bu ýüregimi berme. Sen menki bolaýmaly, ey, mähriňi ýyladaýmaly men. Sen maňa ynanaýmaly, diňläýmeli. Suratmyň şekilin, owadan şekilin, Men ýaly söýjek tapylmaz pikirlense. Suratmyň şekilin, owadan şekilin, Men ýaly söýjek tapylmaz pikirlense. Ondan da jygy şerbet, sen ýaman erbet, Meselemi saňa bu ýüregimi berme. Ondan jygy şerbet, sen ýaman erbet, Meselemi saňa Jemalyň dil kumsaýdy, Kaýsar ýürek könmeýdi, Bundan agyr dert bolmaýdy, Jananym ah, jananym. Daýdy dilim, telbe dilim, Takrarlaýdy ismiň tilim, Anar köksüm tilim-tilim, Haýranym ah, haýranym. Ýetalmaýman imkanym ýok, Uzyn ýollar boldy gysga, Muhabbatsyz ölgenim ýok, Jananym ah, jananym. Sevdim desem külgendiň-a, Sezdirmeýän küýgendiň-a, Meni ýaman söýgendiň-a, Sarsanym-a, sarsanym. Sarsanym-a, sarsanym. Wesliňi kim tapdy? Mehriňi kim tapdy? Bizge bak işik yapdy Jananym ah jananym Azaryndan ölseýdim Kalmasmydy armanym Sevmesem hem sevseydim Jananym ah jananym Gülge kıyas etmem seni Sen kalbimni tilip ketgin Gül tiken menden sonra Yamanım ah yamanım Yüregimge tik-tik batan Gülüm desen tikanin Iki otta küyüp öter Celalin ah celalin Celalin ah celalin Dünýä indim, gözüm açdym, ilki seni tanadym eje. Dünýä indim, gözüm açdym, ilki seni tanadym eje. Ak süýt berip bagra basyp, başym sypap oturdyň, balam diýip çagalaryňy şu günlere ýetirdiň eje. Ene mährin küýsäp bu gün geldim seniň ýanyňa, ýylgyrsana, seň ýylgyrşyň derman bolar janyma käbä. Ene mährin küýsäp bu gün geldim seniň ýanyňa, ýylgyrsana, seň ýylgyrşyň derman bolar janyma käbä. Salamdan başlanar adam kärçilik, Salamdan başlanar gowlugyň bary. Salamdan döräpdir mähir diýlen zat, Zemine salamdyr güneşiň nury. Salamdyr bu ýerler türkmen düzünde, Süýtmeňiz säherleň demin dadanlar. Allaň mähri bardyr salam sözünde, Essalawmaleýkim eziz adamlar. Essalawmaleýkim mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, eziz doganlar bu günki günde. Gurbangeldi agamyzyň Mähriban ejem eý görýän perzendi Aknur gyzyň bagt toýy mynasybetli Gürgenç toý mekanyna ýygnandyk. Toý sebäpkärimiz Aknur mähriban boýdaşy bilen biziň aramyzda häzir toýumyz sebäpkärini ýerimizden öňe turup meşhur aýdymçymyz Kuwat Begçiýewiň ýerine ýetirmeginde owadan aýdymyň astynda öz aramyzda garşylaly. Bagtly bol Aknur bagtly ýaşa geliň garşylaly mähribanlar. Toýumyz sebäpkärini öz aramyza çagyrýas. Bu jümlede bar arzuwlar jemlenen. Sen bagtly bol! Sen bagtly bol, bagtly bol! Bagtdan bolsun dideleriň nemlenen. Sen bagtly bol! Sen bagtly bol, bagtly bol! Saýlan ýigdiň söýüp jany ten bilen, Baran ýeriň bagtly bolsun seň bilen. Diňe biz däl, arzuwydyr hemmeleň, Sen bagtly bol, sen bagtly bol, bagtly bol. Ana toý sebäpkärimiz Aknur gyzy öz aramyza çagyrýas mähribanlar. Ýerimizde ör turýas doganlar. Ör turup baryşlaryň ýaşlarymyzy. Bagt diläliň Aknur gyzy. Ana mähriban doganymyzy garşy alaly. Doganymyz bagtly bolsun. Aý asmanda dogupdyr, Bilbil güle gonupdyr. Wagt boldy ezizim, Eýesi bol söýgimiň. Aý asmanda dogupdyr, Bilbil güle gonupdyr. Wagt boldy ezizim, Eýesi bol söýgimiň. Yşga düşdi başym. Göründe jemalyň Kän garaşdym şol pursada Sen bolduň hyýalym Yşga düşdi başym Göründe jemalyň Kän garaşdym şol pursada Sen bolduň hyýalym Aý asmanda dogupdyr Bilbil güle gonupdyr, Wagt boldy ezizim, Eýesi bol söýgimiň. Aý asmanda dogupdyr, Bilbil güle gonupdyr, Wagt boldy ezizim, Eýesi bol söýgimiň. Bu ýüregim para Görküň jan alýana Yşkdan ýana ýana Geläýde bu ýana Bu ýüregim para Görküň jan alýana Yşkdan ýana ýana Gelsene bu ýana Aý asmanda dogupdyr Bilbil güle gonupdyr, Wagt boldy ezizim, Eýesi bol söýgimiň. Aý asmanda dogupdyr, Bilbil güle gonupdyr, Wagt boldy ezizim, Eýesi bol söýgimiň. Çaýlar joşup, daşsyn däl derýalar. Ýaýlalary gül öwsüp getirsin läle. Diňe seniň üçin, diňe seň üçin Ak baharlar gaýtalansyn müň ýola. Eziz adamlar, hormatly myhman, eziz doganlar, bu günki günde hemmämiz gadymy Köneürgenjiň görküne görk goşup duran Gürgenç toý mekanynda Gurbangeldi agamyzyň Mährigen ejem eý görýän perzendi mähriban gyzy Aknur gyzyň bagt toýuny toýlamak üçin ýygnandyk. Tüweleme hemmämizde toý şatlygy bilen gurşalyp, kalbymyzda bir päk arzuwlary besläp, Aknur gyza bagt diläp toýa gelip gatnaşyp otyrys. Siziň hem öýleriňizde şular ýaly toýlar bolsun mähribanlar. Durmuşda her bir ata-enäň arzuwy şeýdip perzentleriniň bagtyly bolmak, ak kejebräp gelin almak, abraýlap gyz çykarmak her bir ene-ataň Ýyllaň dowamyndaky arzuwlarynyň aladalaryň netijesi bolup durýar. Şular ýaly arzuwlaryňyza gowşuň mähribanlar hemmäňiz, ogul-gyzlaryňyza guwanyň. Indi hormatly adamlar, türkmen agamyz uly bir işiň başyny başlanda, ýa-da şeýle ajaýyp toýlar toýlasa özüniň bir hormatlaýan, sylaýan adamynyň ak arzuwlary bilen şonuň ajaýyp başlangyjy bilen başlaýar. Geliň bizem türkmeniň ajaýyp toý däp-dessuryna eýerip, Aknur gyzyň tutýan bagt toýuny dabaraly açyk diýip yglan etmek üçin kakasy Döwran agamyzy hormat bilen toý sahnamyza çagyraly. Döwran aga mümkin bolsa dabaraň ilkinji arzuwlary, toýumyzyň açylyşy sizden, öz arzuwlaryňyz, öz başlangyjyňyz bile Aknur gyzyň bagt toýuna badalga bermegiňizi, dabaramyzy resmi taýdan açyk diýip yglan etmegiňizi sizden hormat bilen haýyş edýäs. Geliň Döwran aga baş üstüne. Kakasy Döwran aga. Köpelsin öýüňde ýürekdeş myhman, Ýar işçi bolsun, ýarsa daýhan diýýär. Şu gün Gürgenç toý mekanymyzda biziň hemmämizde kalbymyzda bir päk arzuwlary besläp ýygnadyk Döwran aga. Hoş gördük, hoş geldiňiz. Toýumyzyň ilkinji arzuwlary baş üstüne. Birinjiden hemmäňize salowmaleýkim. Doganjygym bagtyň maňlaýy bolsun. Baran ýere aýagyň düşsün. Hemmäňiň öýüňizde şowun toý arzuw edýän. Bagtly bol doganjygym. Toýam açyk diýip yglan edýäs. Sag boluň. Döwran aga köp sag boluň gysgadan gelen gowy arzuwlar bilen toýumyza badalga berdiňiz Aknur gyzyň tutýan bagt toýuny resmi taýdan açyk diýip yglan etdiňiz. Geliň mähribanlar şu pursatda Aknur gyzyň bagtly bolmagyny arzuwlap bir el çarpalyň mähribanlar toýumyzyň başynda. Bagtly bol Aknur hemişe bagtly ýaşa. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş zamanamyz iň bir bagtly, iň bir bagtyýar zenan bolup ýaşamagyňy saňa Toý günüňde tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Şeýle bagtyýar pursatlarda-da, näme, toý sebäpkärimiz Aknur sizi öz mynasyp ornuňyzda oturmaga-da rugsat edýäs. Oturaýyň ornuňyzda. Bagtdan paýly, söýgüden serpaýly boluň. Egniňizdäki ak lybas ýaly aklyk, päklik durmuşyň esasy bir ýörelgesi bolsun, görjekleriňiz diňe gowulyk bolsun. Indi hormatly adamlar, şeýle toýly günde biziň her birimiziň kalbymyzda şirinden-şeker arzuwlar bar. Şoň üçinem näme, birnäçe gutlaglar diňläp, birnäçe arzuwlar, gutlaglar bilen Aknur gyzyň bagt toýuny dowam edeli. Sebäbi, ine, toýumyz ilkinji pursatlardan gazamazdan, Gürgenç toý mekamyzda boş orun ýok diýlen ýaly. Ýöne ýene-de biziň aramyza geljekler, goşuljaklar bardyr. Şoň üçin birnäçe gutlaglar diňläp toý dabaramyzy dowam edýäs. Ilkinji toý arzuwy Aknuryň iň ýakyn jorasy Aýlar siziň bilen. Boýdaşy Aýlaryň gutlaglary bilen toý dabaramyzy dowam edýäs. Aýlar gyz. Mümkin bolsa, boýdaşyňyz Aknura aýtjak arzuwlaryňyzy köpçüligiň öňünde aýtsaňyz, bizem näme diňlesek, gutlaglaryňyzy hoş gördük. Baş üstüne. Joram Aknur bagtly. Aýlar arzuwyň hasyl bolsun, maksatlar myrat tapsyn, elmydama durmuşda şu günki toýdaky arzuwlarymyzyň hemmesi amala aşsyn. Ýadygärlik toý sowgatlary gowşurýas. Gutly bolsun, nesip etsin. Şular ýaly toýlar, bagtly günler durmuşymyzda ýygy-ýygydan bolup dursun, dowamat dowam bolsun mähribanlar. Ýollaryňyz ak bolsun, niýetleriňiz päk. Şatlan bagtly günüň öňküňden köpräk. Ýaşalsyn ýarym diýip, söý ony kärim diýip, Şatlygymyz paýlaşsyn ygrar dostlar. Ine toý gününde aýdyljak tostlar. Şoň üçinem eziz adamlar ýene-de birnäçe gutlaglar diňläli. Indi Aknur gyzyň mähriban agalaryndan, gelnejelerinden, ejekedir doganlaryndan mähirli gutlaglara garaşýas. Mümkin bolsa ähli agalary, gelnejeleri, ejekedir doganlary agzybirläp aramyza gelseňiz, gutlasaňyz hoşal bolardyk. Siziň gutlaglaryňyz, siziň arzuwlaryňyz bilen dowam etmek üçin hormat bilen aramyza çagyrýarys sizi. Geläýiň mähribanlar. Hormatly adamlar, garaşýanlarymyz gelinçä bolsa men siziň hemmäňizi Aknur gyzyň tutýan bagt toýunda hyzmatda boljak sungat işgärlerine gysgajyk tanyşdyryp geçmekçi. Bu günde aýdym-saz sungat äleminde özüniň mynasyp ornuny tapan, ulus ilimiziň söýgüsini gazanan meşhur aýdymçymyz Kuwwat Begçerow özüniň sazanda etdiren toýumyzda aýdym aýtsa, Kaka dostumyz ýolbaşçylygyndaky welaýatymyzda giňden tanalýan Pena wideo studiýasy tarapyndan toýumyz öçmejek ýadygärlik ýazgylary geçirilýär. Öz kesp-käriniň ussatlary fotograf ýigitlerimizem Aknur gyzyň bagt toýunyň hyzmatynda. Şeýle-de Köneürgençde iň bir arassa hem-de medeniýete hyzmat edýän Olýa toý hyzmatlary bu gün toý saçagyny birkemsiz bezäp ine toýa taýýarlapdyrlar. Şonuň üçin mähribanlar hemmäňize günüňiz gündiziňiz haýyrly bolsun, işdäriňiz açyk bolsun, şähdiňizem açyk bolsun diýesimiz gelýär. Toýuň bir ýatdan çykmajak pursatlara baý bolup dowam etmegini isleýäs. Şonuň üçin hem näme Aknuryň mähriban agalary, gelnejeleri, ejekadyr doganlary toý güni aladaňyzam ýeterlikdir. Ýöne muňa garamazdan bir wagt tapyp aramyza gelseňiz gutlasaňyz hoşal bolardyk. Siziň arzuwlaryňyz bilen toýumyzy dowam etmekçi bolýas. Geliň mähribanlar. Ejekeler, doganlar, gelnejeler, agalar. Geliň. Ownujak zatlar agzap durmaly. Günler geçip aýlar aýlanyp dursun. Toýlar toýa ýaslar ýasa meňzesin ak gün depämizden sallanyp dursun. Öý öýdür özugudurlygy bile. Adamy tanarlar ýerligi bile. Säheriň çygy dek terligi bile gyz çyksyn, ýigitler öýlenip dursun. Ogullarymyz ata ýumşuny bitirsin. Her kes diňe öz ornunda otursyn. Gelen özi bilen döwlet getirsin, gidenler yzyna köwlenip dursun. Durmuşymyz elmydama şular ýaly bagtly günler köp bolmagyny arzuwlap, hany mähribanlar geliň, ejekeleri, doganlary, gelnejeler, agalar, geliň gutlaly toýy. Bu gün aýdym gerek, bu gün saz gerek. Şowhun gülki gerek, ýaşasyn gülki. Äleme inende adam diýlen zat bir uly gülküden döränmiş ilki. Mydam aramyzda ýaşasyn gülki. Gülkä düşünýäniň artsyn hasaby. Gülkä gülüp, aga aglap bilmese, geýim dek kirlärmiş adam ynsaby diýýär. Elmydama durmuşyňyz şatlykdan doly bolsun. Geläý mähribanlar, geliň. Mähriban agalary, gelnejeleri, ejekedir doganlary gutlaýan toýumyzy höwes bilen dowam edýäs. Geläý mähribanlar. Gutlag aýdyp beräliň mähribanlar, gutlalyň geliň. Toý dabaramyzyň arzuwly pursatlary. Mähriban ejekeleri, gelnejeleri, mähriban doganlary ýürek arzuwlaryny aýdýarlar, diňleýäs. Baş üstüne. Sag boluň doganjygym Aknur tutgasyň gutly bolsun iň bir bagtly atly abraýly göreldeli gellengi bagtly bol doganjygym kiçiräk sowgadymyz bar gowşurmagy rugsat et. Doganjygym Aknur bagtly bol durmuşyňam edil özüň ýaly owadan bolsun iň bagtly men diýillerdenem bagtly bol. Sag boluň doganym Gurbanberdi gelnimiz Mähri toýuňyz gutly bolsun. Allajan mydama ýygnanyňy toýa buýurgaý. Aknur doganjygym bagtly bol. Bagtly bol. Entek gutlaglaryň dowamy bolmaly. Toýuň dowamyny diňläris. Häzir bolsa toý gutlag aýdanlaryň ýadygärlik sowgatlaryny gowşurýarys ýaşlarymyza. Owadan sazlaň astynda garşylalyň. Berekella. Sagja boluň. Köp köp sag boluň. Sen dünýä geleňde aýdym aýdyldy. Toý toýlaň günüňde aýdym aýdylýar. Aýdym bilen hüwdülendik çaga kak, aýdym bilen aý aýlanyp ýyl dolýar. Geliň onda eziz adamlar Aknur gyzyň durmuşyny indi hiç haçan gaýtalanmajak bagt toý dabarasyny bir şatlyk şagalaňa öwrüp aýdym-saz bilen dowam eder Aknur size mynasyp ornuňyzda oturmaga ýene bir gezek Rugsat berýäs. Hem-de mähriban ýaşlar tansa emel ýigitler gyzlar hemmäňizi orta tansa çagyrýas. Şowhunly tans aýdym sazlar bilen siziň öňüňizde meşhur aýdymçymyz Kuwwat Begşerow aýdym aýdýar. Tans edýäs mähribanlar. Aknur doganymyz toýuň gutly bolsun bagtly boluň. Mähribanlar hemmejeme tans edýäs. Poýekli molodcy. Toýlar gutly bolsun. Samisine. Hey! Hemmejeme tans edýäs şandyny. Molodcy. Samisi. Joşdy şahyr ýüregim saňa duşan gezegim Küýsäp seni ýüregim gelsene gyz ýanyma Joşdy şahyr ýüregim saňa duşan gezegim Küýsäp seni ýüregim gelsene gyz ýanyma Söýdüren ýarym, köýdüren ýarym Ýalan sözler bilen ýandyran ýarym Söýdüren ýarym, köýdüren ýarym Ýalan sözler bilen ýandyran ýarym. Erkim aldyň elimden saňa duşan günümden Jogap ýok dilimden gelsene gyz ýanyma Erkim aldyň elimden saňa duşan günümden Jogap ýok dilimden gelsene gyz ýanyma Söýdüren ýarym, köýdüren ýarym Ýalan sözler bilen ýandyran ýarym Söýdüren ýarym, köýdüren ýarym Ýalan sözler bilen ýandyran ýarym. Söýdüren ýarym, köýdüren ýarym, Ýalan sözler bilen ýandyran ýarym. Söýdüren ýarym, köýdüren ýarym, Ýalan sözler bilen ýandyran ýarym. Seni bermen özgelere geregim Bu dünýäde diňe sensiň geregim Bu dünýäde dilegim, ah geregim Öz erkime goýmaz ejiz ýüregim Gara saçyň ýele, ýele öwser Arzuw edip seni ýene görsem Dodagyň dişläp dymyp durşuň Şodur meniň diňe arzuw-hyýalym Gara saçyň ýele, ýele öwser Arzuw edip seni ýene görsem Dodagyň dişläp dymyp durşuň Şodur meniň diňe arzuw-hyýalym Seni bermen özgelere geregim Bu dünýäde diňe sensiň geregim Bu dünýäde dilegim, ah geregim Öz erkime goýmaz ejiz ýüregim. Müň gözelden seni saýlap, nirä barsam seni yzlap, Nämeden sen ýüzüň towlap, düşebilmedim men seniň näziňe. Müň gözelden seni saýlap, nirä barsam seni yzlap, Nämeden sen ýüzüň towlap, düşebilmedim men seniň näziňe. Seni bermen özgelere geregim, bu dünýäde diňe sensiň geregim, Bu dünýäde dilegim, ah geregim, Öz erkime goýmaz ejiz ýüregim. Gyş eliňde, ýaz eliňde, aýdymlarym saz eliňde. Näme bolardy bir geliňde, meniň bagtym aýgy seniň eliňde. Gyş eliňde, ýaz eliňde, aýdymlarym İşimize bakıyoruz. Baksana hayat lorka lorka, bana gelince kalben orka. Bundan sonra durdurak yok, sonuna kadar. Baksana hayat lorka lorka, bana gelince kalben orka. Bundan sonra durdurak yok, sonuna kadar. Orada burada geziyoruz, yanlışları seziyoruz. Orada burada geziyoruz, yanlışları seziyoruz. Candan seven hiç kalmamış, keyfimize bakıyoruz. Baksana hayat lorka lorka, bana gelince kalben orka. Bundan sonra durdurak yok, sonuna kadar. Baksana hayat lorka lorka, bana gelince kalben orka. Bundan sonra durdurak yok, sonuna kadar. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Seyyid Mansur ya baba, binci kunzur ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Seyyid Mansur ya baba. Hey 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 hey, eşhedü billah, ma şıktı sıva. جرحا غبي وعلى شفقي واشغالي فيه من خجلي واشهد بالله ما شكد السواد. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. سيد منصور يا بابا، بنجيك نزور يا بابا. أشهد بالله ما شفت السواد، جرحا غبي وعلى شفقي واشغالي فيه من خجلي واشهد بالله ما شكد السواد. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. سيد منصور يا بابا، بنجيك نزور يا بابا. Sağ Şamamy, şamamy, şamamy bouquet Laisse-moi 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 bouquet Şamamy, şamamy, şamamy bouquet Laisse-moi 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 bouquet Oui, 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 şamam Oui, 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 Gurban eteme şamam Tans oýnanlar köp köp sag boluň janyňyz sag bolsun mähribanlar geliň bir sellem dynç alalyň Toýuň dowamyndaky mähirli gutlaglar bilen Aknur gyzyň tutýan Bagyt toý dabarasyny dowam edeli. Bize bir giň göwün beren biri bar. Şol göwüni gülmekden binesip etme. Bilip bolmaz, bu çarkandak ýollarda büdresek galmakdan binesip etme. Şular ýaly toýly günler, şular ýaly bagtly pursatlar, nirä barýaň, toýa barýan diýip, toý lybasymyzy geýip şular ýalak birek-biregiň bir bagtly günlerine gatnaşmak hemmämize ýygy-ýygydan nesip etsin, miýesser etsin mähribanlar. Şeýle şirin arzuwlary, şeýle mähirli gutlaglary siziň bilen dowam edýäs ezizler. Şu ajaýyp pursatda Aknur gyzyň tutýan bagt toýuny gutlamak üçin Aknuryň ähli daýylaryny, daýzalaryny, ýegenleridir çykanlaryny aramyza toý gutlamaga çagyrýas. Mümkin bolsa daýy-daýzalary, ýegenleridir çykanlary agzybirläp aramyza gelseňiz gutlasaňyz hoşal bolardyk. Siziň aýtjak mähirli toý gutlaglaryňyz bilen dabaramyzy dowam edýäs. Hany Aknuryň daýylary, daýzalary, ýegenleridir çykanlary hem-de ýaňy tansdan öňinçä atlary agzalyp gelip ýetişmedik agalaryndan, gelnejelerinden, ejekedir doganlaryndan gutlag aýtjaklar bar bolsa gelibermeli çekinmezden siziň aýtjak toý gutlaglaryňyza garaşýas. Tylla günüm Köpet dag ýassanar. Gelin gyzy bezenmäge gyssanar. Çagajyklar öý girmän oýnarlar köner gönje şeýdip geler toýly gijeler. Hem asmandan, hem zeminden nur ýagar, Biziň ile şeýdip geler toýly gijeler. Toý tutulsa, bagşy-bany gererler, Tutulsa toý gazan-ojak ýakarlar, Köçelerden akar durar adamlar, Köneürgenje şeýdip geler toýly gijeler. Hem asmandan, hem zeminden nur ýagar, Biziň ile şeýdip geler toýly pursatlar diýýär. Toýly günde owadan arzuwlar bilen dowam edýäs. Hoş gördük. Aknur bagtly bol iň bir bagtly gelinleriň biri bol. Aknur bagtly bol daýy daýza gyzyňyzyň bagty bolsun baran ýerine aýagy düşsün. Ýegenim Aknur bagtly bol. Aknur bagtly bol. Aknur bagtly bol. Köp sag boluň. Dowamynam diňläris häzirlikçe şu toýumyzy gutlaň aýdanlaryň ýadygärlik toý sowgatlaryny ýaşlarymyza gowşurýas. Geliň garaşylaryň owadan sazlary bile berekella çan sazanda. Köp sag boluň. Arzuwyňyz hasyl bolsun. Toýumyza ajaýyp arzuw aýdanlar minnetdar. Janyňyz sag bolsun. Hany ýene-de gutlajaklar barmy? Daýy-daýzalaryndan, ýegenlerinden, çykanlaryndan, agalaryndan, gelnejelerinden, ejekedir doganlaryndan gutlajaklar bar bolsa geliň şu wagt. Size garaşýas mähribanlar. Bagtyň reňki ak bolarmyş. Aklyk bolsun görjegiň göz. Merdiň göwni päk bolarmyş, päklik bolsun görjegiň göz. Ömrüň manysy sahylyk. Şu ene topragymyz ýaly sahy bolalyň dostlar. Ine, toý gününde aýdyljak tostlar. Enäniň gujagy dek ýylym bolsun ojaklar. Ýaýnasyn oň goýnunda dogan indi dogjaklar. Eneler, atalar ömrüni kime goýjaklar, haklalyň olaryň duzun dostlar. Ine, toý gününde aýdylýan tostlar. Hany geliň mähribanlar, geliň. Owadan arzuwlar, mähirli gutlaglar bilen, elbetde, Aknur gyzyň daýylary, daýzalary, ýegenlerdir çykanlary, ejekedir doganlary dowam edýär. Gelnejelerem gelmeli gutlajaklar bar bolsa. Gel-ä, hoş gördük. Ýegenim Aknur, bagtly bol. Bar eneňe hormatyň gelsin. Sag bol. Sowgadyny bagyşla. Arzuwyňyz hasyl bolsun. Hany gutlaglary diňläli, ondan sowgatlary bile gowşurarys. Gel-ä. Dowam edýäs. Aknur gyzyň bagt toýuna aýdyljak arzuwlar. Aknurjan bagtly bol. Baran öýüňe aýagyň düşsün. Hyzmatyň buýursyn. Bagtly bol. Aknur ýegen bagtly bol. Bagt maňlaýyň bolsun daýy. Ýegenjigim bagtly bol. Bagtyňam özüň ýaly owadan bolsun. Aknur bagtly bol baran ýeriňe batyp git ejeň öýüne gülüp gelip gülüp git. Ýegenjigim bagtly bol baran ýeriňe aýagyň düşsün Mährijan daýymyz gyzyň bagty bolsun. Ýegenim Aknur bagtly bol bagtly ýaşa. Iň bagtly gelinleň biri bol. Aknur ejeke bagtly bol. Aknur bagtly bol. Aknur ejeke bagtly bol. Aknur ejeke bagtly bol. Aknur, Kadyr bilen hemişe bagtly ýaşa. Aknur bagtly bol. Mydama güler ýüzüň solmasyn. Ejeňe dädeňe nähili hyzmat eden bolsaň baran ýeriňede şon ýaly hyzmat et. Düýşe daýyň adyndanam gutlaýyn toýuň. Bagtly bol. Aknur bagtly bol baran ýerine aýagyň düşsün. Dünýäde iň bagtly gelinleriň biri bol. Aknur bagtly bol daýylaň adyndanam gutlaýyn. Aknur ejeke bagtly bol. Aknur ejeke bagtly bol. Aknur bagtly bol. Aknur bagtly bol. Köp sag boluň arzuwyňyz hasyl bolsun. Onda näme ýadygärlik toý sowgatlary bar. Daýy-daýzalaň, ýegenleň, çykanlaň adyndan sowgatlary. Aýratyn owadan sazaň astynda Aknur gyza gowşurýas. Çan sazandan berekella. Soňra ýadygärlik suratlara düşmegi siz aýratyn nygtaýas mähribanlar, aýratyn teklip edýäs. Erkin foto studiýasy. Professional fotograf ýigitlerimiz Aknur gyzyň bagt toýunyň hyzmatynda. Arlyjan sag bol. Tüweleme. Sowgatlarymyzy gowşuryp bolup, aýratyn teklip edýäs, aýratyn ýatladýas. Daýy-daýzalar bolup, ýegenler, çykanlar bolup bir jemlendiňiz-da şu wagt. Ýadygärlik suratlary düşeli. Erkin wideo studiýasyndan Erkin fotograf ýigitler. Erkiniň suratçy ýigitleri. Türkmençe aýdanymyzda. Surata düşürýär toýumyzda. Biz bolsa gutlaglarymyzy dowam edýäs. Owadan arzuwlar, mähirli gutlaglar bilen. Eziz adamlar, ýigidiň mähriban dostlary gelýär. Ýigitleri köp garaşdyrmaly, öz aramyzda teklip edeli. Ýigitler geliň Gürgenje, biziň toýumyzyň hormatly myhmanlary boluň. Kadyr dostumyz hut özi gelýär. Söwer ýaryna ter bägülde sözüň gowşurmak üçin. Ola bir ýadygär surat uruşaly. Tolama. Bir zamut, bir Gudalarymyzyň şowhun el çarpyşmalarynyň astynda Kadyr dostumyzyň hut özi söwer ýaryna ter bägülde serden gowşurar. Hana dowam edýäs mähribanlar berekella. Hany bir el çarpalyň mähribanlar sapak çalýas hemmämize şowhunrak ýaşlarymyza bagtly durmuş arzuw edýäs. Berekella. Berekella. Tüweleme. Kadyrjan dostumyza bagtly durmuş arzuw edýär Saýlap seçen söwer ýary bilen ýigitler. Ine Kadyr öz mähriban dostlary bilen elleri ter bägül desseli söwer ýaryna gül gowşurmak üçin biziň dabaramyza gelip gatnaşýar. Geliň şu pursatda ýigitleriň gutlaglaryny diňläli. Ýigidiň dostlary gutlaýar toýumyzy baş üstüne. Sag boluň ynha bu gün agam bilen geljegiň bagt toýy tutulýar olara bagt jan saglyk indiki ýyllarda ogul toýlaryny gyz toýuny oturmak nesip etsin ýaşlar bagtly bolsun goşa garalyn. Mydama şeýle toýlar köp bolubersin. Az bagtly boluň. Garýagdy. Bagtly bol Berdiş, bagtly ýaşa hemişe öýüňde toý bolsun. Kadyrberdi Aknur bagtly boluň. Iň agzybir jübüt maşgalalaň biri bolgaýsyň. Kadyrberdi dostum bir ömür bagtly ýaşa saýlap söýüp alan ýaryň bilen elmydama toýlarda tomaşaly günlerde gatnaşalyň. Ertirki boljak toýumyza gudalaryň hemmesine çakylyk getirdim. Hemmäňizi toýa çagyrýan. Kadyr bagtly bol toý diýip gatnaşaň. Hany bir ýel çalyp alyň mähribanlar çapak serýas Kadyrberdiň dostlary üçin. Berekella. Onda toýumyzyň bir ýatdan çykmajak owadan pursatlary. Kadyrberdi dostumyz öz söwer ýaryna Ter bägülde sözüň oçurýar. Berekella. Bagtly boluň mähriban ýaşlar, bagtly ýaşaň, goşa garraň. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş zamanamyz iň bir bagtly maşgala boluň. Gurjak maşgalaňyzyň binýady berk bolsun. Görjekleriňiz diňe gowulyk bolsun Allajan. Sagja boluň. Hany onda ýörite ýigidiň dostlary üçin. Şu ýerde Kuwatjan ýaşlarymyzyň bagtyny, ýaşlarymyzyň päk söýgüsini wasp edýän bir söýgi aýdymyny sowgat etsek hasam bir ýerlikli bolaýjak. Mähriban ýaşlarymyz üçin dowam edýäs. Ýigidiň mähriban dostlary, ýaşlaryň daşyna gurşaýan hemmämiz gatnaşýas gudalar. Owadan söýgi aýdym bilen meşhur aýdymçymyz Kuwat Begçenow dowam edýär. Iki juwan bir-birine ýar bolsa. Didaryny bir görmäne zar bolsa, Eger söýgi bu dünýede bar bolsa, Muňa çyn ýürekden söýgi diýerler. Ýaşamandyr adam söýgüsiz öňem, Häzirem şeýledir, şeýle bor ýenem. Söýgini beýgeldýän, gülledýän ynam. Muňa çyn ýürekden söýgi diýerler. Bagtly boluň! Owadan ýaşlar bagtly boluň toýuňyz gutly bolsun. Ömrümi saňa bagladym gülüm Dünýä buşlap bagtymy Bolduň öýüme gelin Bagtymy sende gördüm söýgülim Aşyk aýdyr sen meniň Ömürlik bagtym ýarym Asman guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň Ömrüm saňa bagladym Gel syrdaşym meniň Asman guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň Ömrüm saňa bagladym Gel syrdaşym meniň. Saňa aýym diýsem gaty görmezmiň? Saňa gülüm diýsem gaty görmezmiň? Aýym, gülüm seni görsem baş eger, Saňa dünýäm diýsem gaty görmezmiň? Seň bilen garşylaýan günleri Ýüze silip gülkiňi gowşuraýyn gülleri Söýgülim sensiň dünýede barym Tapdy sende bagtyny Saýlan ýigidiň öz ýaryn Asman guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň Ömrüm saňa bagladym Gel syrdaşym meniň Asman guşum meniň Sen ýürekdeşim meniň. şeýle owadan, sen şeýle gözel. Sen şeýle mylaýym, şeýle mähriban. Sen deý gözel gyzy görmedim ozal. Ýa meniň gözlerim baglandymyka? Sen şeýle owadan, sen şeýle ajap. Oturyşyň, turuşyň, ýöreýşiň ajap. Asuda kalbym bimaza eden, asylly hem sada sözleýşiň ajap. Bagtly boluň mähriban ýaşlar, bagtyýar boluň. Hany onda badymyzy gowşatmalyň ýigitler, tans bilen dowam edýäs söýgi aýdymyny tans bilen dowam edýäs owadan ýaşlarymyz bile. Klasdaşlar sizem tansa çagyrýas, gudalar sizem tansa çagyrýas. Hemmämiz jemlenşip Kadyrberdi bilen-de toý sebäpkärimiziň gatnaşmagynda şowhunly Dura tans bilmez aýdym seni sazlary bile gören berekella. adamda Akyl huşum haýran eden aýnagy Toý güni synladym seni perizat Ýüregimi weýran eden aýnagy Dura bilmez seni gören adamda Akyl huşum haýran eden aýnagy Toý güni synladym seni perizat Ýüregimi weýran eden Aýna gyz, Aýna gyz, Aýna gyz Päk söýgim Aýna gyz, Päk söýgim Aýna gyz Seni söýdüm, men köýdüm, dolany bäri Aýna gyz, Aýna gyz, Aýna gyz Päk söýgim Aýna gyz, Päk söýgim Aýna gyz Intizarym Aýna gyz. Sag berekella. Hey! Hadi mehmanlar hemejemden tans edýär, şatlanýar, toýlar gutly bolsun. Klasdaşlar guda mehmanlar. Eýlenýän ýediň dansa dowam edýär, janyň sag bolsun. Joralaryň bilen dursuň jem bolup, Arasyndan saýlanýarsyň aý bolup. Ak ýüzüňde gara, gaşyň ýaý bolup, Ýüregimi weýran eden aýna gyz. Joralaryň bilen dursuň jem bolup, Arasyndan saýlanýarsyň aý bolup. Ak ýüzüňde gara, gaşyň ýaý bolup, Ýüregimi haýran eden aýna gyz. Aýna gyz, aýna gyz. Päk söýgim aýna gyz. Päk söýgim aýna gyz. Seni söýdüm, meni köýdüm, dolany bäri aýna gyz. Aýna gyz, aýna gyz. Päk söýgim aýna gyz. Päk söýgim aýna gyz. Intizarym aýna gyz. Hadi mehman awuldaşlary, hemejemden tans edýär, şatlanýar. Berekella. Çünki bugün toý, toý. Samisine balans oýna. Hey! Woo! Yeah! Si. Samisi. Dura bilmez seni gören adamda Akyl huşum haýran eden aýna gyz. Toý güni synladym seni perizat Ýüregimi weýran eden aýna gyz. Dura bilmez seni gören adamda Akyl huşum haýran eden aýna gyz. Toý güni synladym seni perizat Ýüregimi weýran eden aýna gyz. Aýna gyz gel sen ýanyma Ýara salma şirin janyma Aýna gyz gel sen ýanyma Ýara salma şirin janyma Aýna jan gel sen ýanyma Ýara salma şirin janyma Aýna jan gel sen ýanyma Ýara salma şirin janyma Samisine. Molsi. Hey! Samisine balans oýna. Hey! Samisine. Ençe ýyllar geçdi seni görmedim Meni goýup gitdiň sen aýna gyz Ençe ýyllar geçdi seni görmedim Meni goýup gitdiň sen aýna gyz Ömrümiň sonasy bagyň bilbili Garaja gözleri şirin sözleri Ömrüm Şirindir sözleri Ayna gyz gel sen ýanyma Ýara salma şirin janyma Ayna gyz gel sen ýanyma Ýara salma şirin janyma Ayna jan gel sen ýanyma Ýara salma şirin janyma Ayna jan gel sen ýanyma Ýara salma şirin janyma Görüşüp hepde aýdym, ýa bolmasa toýda, Ýatlaýan saga döwrümiz ulaldyk bir öýde. Bolmalyň uzakda, galmalyň duzakda, Dogan dogana galan daşlaşmalyň munda. Görüşüp hepde aýdym, ýa bolmasa toýda, Ýatlaýan saga döwrümiz ulaldyk bir öýde. Bolmalyň uzakda, galmalyň duzakda, Dogan dogana galan daşlaşmalyň munda. Doganlarym bar meň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar Toýumda ýasymda ýagşy ýaman günde Meni bagtly edýän doganlarym bar Doganlarym bar meň doganlarym bar Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar Toýumda ýasymda ýagşy ýaman günde Meni bagtly edýän doganlarym bar. Çagalygymy ýatlap, doganlarymy isläp, Allahym aýyrmasyn bir-birekden asla. Siz meň göz guwanjym, her ýerde daýanjym. Siz daşyma galam, siz başyma pena. Çagalygymy ýatlap, doganlarymy isläp, Allahym aýyrmasyn bir-birekden asla. Siz meň göz guwanjym, her ýerde daýanjym. Siz daşyma galam, siz başyma pena. Doganlarym bar, meň doganlarym bar. Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda, ýasymda, ýagşy-ýaman günde meni bagtly edýän doganlarym bar. Doganlarym bar, meň doganlarym bar. Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda, ýasymda, ýagşy-ýaman günde meni bagtly edýän doganlarym bar. Doganlarym bar, meň doganlarym bar. Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda, ýasymda, ýagşy-ýaman günde meni bagtly edýän doganlarym bar. Doganlarym bar, meň doganlarym bar. Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda, ýasymda, ýagşy-ýaman günde meni bagtly edýän doganlarym bar. Elwan-elwan gülleriň alyp, Etrafyňa nazarlar salyp, Mahallege kelar idi, Musikany koýup alyp. Hali haman ýadymda, Kalgyn dediň ýanymda, Seni jandan sevgendim, Iň güllegen anymda. Janyňyz sag bolsun mähribanlar, wagtyňyz hoş bolsun, görjekleriňiz diňe gowulyk şular ýaly toýlar bolsun. Adam ogly aýrylmasyn hormatdan, şatlykdan, söýgüden, käte hasratdan. Adama degişli ähli gudratdan daşda goýup güň etmesin Hudaýym. Ýaşlarymyza hemişelik bagty, bagtyýarlygy arzuw edýäs. Tüwelemine tansymyz şowhunly boldy. Ýigidiň mähriban dostlaryna aýratyn minnetdarlyk bildirýäs. Pelle dostumyza, Garýagdy dostumyza, täze öýlenen oglanlar-da. Janyňyz sag bolsun, ýigitler. Mertebäňiz belent bolsun, ýaşlarymyz elmydama bagtly bolsunlar. Any, hormatly adamlar, Eziz adamlar, ýaşlarymyza mynasyp orunlaryny teklip edeli. Şampan birazrak garaşyp, onsoň dowam ederis. Häzir klasdaşlary, on bäşinji orta mekdebiň mugallymlar kollektiwi bar. Ogulaý mugallym başlangyç synp mugallymy siziň ýolbaşçylygyňyzda aramyza çagyrýas. Klasdaşlary diňläli. Mähriban ýaşlarymyza mynasyp orunlaryny teklip edýäs. Klasdaşlary diňläli, Ogulaý mugallym sizi diňläli, on bäşinji mekdep mugallymlary gatnaşýan toýumyza hormat bilen söz berýäs, owadan arzuwlar bilen, mähirli gutlaglar bilen dowam edýäs toýumyzy. Geliň. Ogulaý mugallym, on bäşinji mekdebiň mugallymlary ähliňizi hem-de ähli klasdaşlar söz gezegi siziň bilen. Hoş gördük klasdaşlar. Baş üstüne. Bagtly bol. Aknur bagtly bol. Klasdaşym Aknur bagtly bol. Aknur bagtly bol. Klasdaş bagtly bol bulaň bagtly ýaşa daşary ýurtdaky klasdaşlaryň adyndan mutly. Aknur klasdaş bagtly bol. Aknur klasdaş bagtly bol. Okuwçym Aknur, bagtly bol, durmuşda saňa jan saglyk, bagt, maşgalada agzybirlik arzuw edýän. Aknur bagtly bol, bir ömürle bagt ýaşa. Güler ýüzüň hiç wagt solmasyn, baran öýüňe aýagyň düşsün. Sag bol. Aknur bagtly bol dünýädäki iň bagtly elleriň biri bolmagyňy dileg edýin gyzymyň adyndan sowgadym bar gowşurmaga rugsat et. Aknur klasdaş bagtly bol bar eliň aýagyň düşsün mydama güler ýüzüň solmasyn. Gaty bagtly bol. Sag boluň ähli toýhana gelenen ildeşlerim hemmäňiziň öýüňizde şeýle toýlar tutulybersin Hudaýym hemmäňiziň ogluňyza gyzyňyza şeýle toýlar tutmak nesip etsin Ak Nurjan bagtly bol Mäkgi guwalak gyzyňyz bagtly ýaşasyn ömri uzak bolsun Hudaýym görüşe gowluk bolsun sowgadymyz bar gowşurmaga rugsat ediň sag boluň. Aknur bagtly bol. Gel bäri gel. Dowam edýäs mugallymlar gutlamakçy toýumyzy. Mugallymlar hoş gördük. Sag boluň. Ine şu gün Aknur gyzymyzyň bagt toýuny toýlap otyrys. Aknur bagtly bol. Baran öýüňe batyp git Hudaýym. Goý seň bedew atyň bagt bazarynda büdremesin. Bagtly bol. Aknur bagtly bol. Aknur bagtly bol Berdiş bilen bir ömre bagtly ýaşa. Sag boluň Aknur bagtly bol baran ýeriňe aýagyň düşsün. Güllerem goşgy aýtjak. Toýuň gutly bolsun Aknur ejeke eneň ataň öz gyzyna guwansyn bagyt bolup bargyn baran öýüňe Ak bagtyňa dogan gardaş begensin Bu gün toý lybasly ak nur ejekem Ertir kürte geýip gelin bolarsyň Seniň ak ýürekden etjek hyzmatyň Meň mamamyň boýdaşyna buýrarsyň Berdi şagam bilen ak nur ejekem Bagytsa baksyn hem döwlet tapsyn Mamam janyň jorasynyň öýüne gadamyň ýaraşsyn aýagyň düşsün. Berekella. Köp köp sag boluň. Onda näme? Mugallymlaň adyndan, klasdaşlaň adyndan sowgat serpaýlar bar ýaşlarymyza gowşurýas. Owadan sazyň astynda dowam edýäs. Ogulaý mugallymyň adyndan, on bäşinji mekdep kollektiwiň adyndan, klasdaşlaryň adyndan dowam edýäs. Köp köp sag boluň. Köp sag boluň. Hormatly adamlar ine klasdaşlar diňledik mugallymlar arzuw aýtdy Ogulaý mugallymam gatnaşdy başlangyç synp mugallymy indi dowam edýäs şu pursatda toý guramaçylarymyzam teklip edýär ýigidiň mähriban dostlaram teklip edýär ýigitleň şampany bar ýigidiň dostlarynyň şampany açalyň ýigitler onsoň size rugsat Elbetde ýigidiň mähriban dostlaryny aramyza çagyrýas. Odaly myhmanlar sizem gatnaşmaly. Şampany açalyň onsoň ýene gutlaglar ýene arzuwlar bilen toý dabaramyzy dowam edäris. Häzir ýigidiň mähriban dostlaryny teklip edýäs şampany açmaga. Geläý mähriban ýaşlar orta. Şeýle dostlar bilen bolsaň birsellem, Ýetersiň iň uly matlaba çenlem. Gadamyň giňden ur, entekler ellem, Hol öňde-le, ýaş çakyna damyp git. Dosty näçe serpaý etseň az ýaly, Näçe söýseň şonça söýüp ýörmeli. Ýokdur onuň gymmady ýa arzany, Dost dost bolar, oňa janyň bermeli diýen. Klasdaşlar, ýygnan dostlar bir şampan açsynlar, onsoň surata düşeris arkaýyn. Hemmämiz bile. Gel mähriban ýaşlar, tüweleme. Ýigidiň dostlary şampan açýar. Bagtyň reňki ak bolarmyş, aklyk bolsun görjegiňiz diýýär. Elmydama görjekleriňiz diňe gowulyk bolsun mähriban ýaşlar. Bagtdan paýly söýgüden serpaýly boluň. Ýigidiň mähriban dostlary. Berekella. Janyňyz sag bolsun. Söýgüdir dostlarym durmuşyň täji. Söýüşmek süýjüdir aýralyk ajy. Ajysyz süýji ýok, tikensiz gül ýok. Gül yşgynda saýramadyk bilbil ýok. Görüň ýaşlaň keşbini. Bir-birine yşkyny. Ýatladyp şa köşgüni. Nur saçyp dur bu gije. Biri aýyň bölegi. Biri günüň bölegi. Misli tylla balygy getirendir bu gije. Tüweleme. Köp köp sag boluň. Ýigitler janyňyz sag bolsun. Hany bir surata düşeliň. Berekella, berekella, janyň sag bolsun. Ýigitler köp köp sag boluň, toý dabaramyzyň owadan pursatlarymyzda şatlygymyzy deňje paýlaşanyňyz üçin minnetdar. Hany onda Garlyjan bir owadan sazlar bilen ýigitlere ak ýol arzuw edeliň ýigitler minnetdar janyňyz sag bolsun bir owadan sazyň astynda ýigidiň mähriban dostlaryna Kadyrberdi dostumyza köp köp sag bolsunlar aýdýas. Berekella. Garryjan sag bol. Mynasyp ordan teklip edýäs toý sebäpkärimizi hem-de gutlaglarymyzy dowam edýäs. Indi şu ajaýyp pursatda Aknur gyzyň talyplyk ýyllaryny bile geçiren kursdaşlary gymmatly wagtyny sarp edip indi toýumyza gelip gatnaşyp otyrlar. Kursdaşlar, indiki gutlaglar sizden. Siziň arzuwlaryňyz, siziň gutlaglaryňyz bilen toý dabaramyzy dowam edýäs. Ýaşlygyň bir gaýtalanmaz pursady. Talyplyk ýyllary talyp ýyllary. Söýgi hyjuw ýaryp barýar gursagy. Talyplyk ýyllary talyp ýyllary. Munda her kim arzuwlaryna gowşarlar. Çyn aşyklar magşugyna duşarlar. Ylaýta-da, owadandyr agşamlar. Talyplyk ýyllary talyp ýyllary. Ana onda. Owadan arzuwlar bilen Aknur gyzyň mähriban kursdaşlary hoş gördük. Kursdaşym hem joram Aknur bagtly bol bagtyňam özüň ýaly owadanja bolsun. Aknur bagtly bol. Aknur bagtly bol. Joram Aknur bagtly bol hemişe güler ýüzüň solmasyn. Kursdaşym Aknur bagtly bol bir ömür bagtly ýaşa. Kursdaş Aknur bagtly bol. Aknur Aknur kursdaşym bagtly bol. Joram Aknur bagtly bol. Aknur bagtly bol. Bagtly bol. Aknur gyzy ak bagt arzuw eden kursdaşlar ähliňizden minnetdar ähliňiziň arzuwlaryňyz hasyl bolsun sowgatlaryňyzy gowşuryp bolup kursdaşlar bolup ýadygärli suratlar düşmegi size aýratyn teklip edýäs kursdaşlar owadan sazyň astynda kursdaşlar bilen pursatlarymyzy dowam edýäs. Agza boluň. Kursdaşlar minnetdar gymmatly wagtyňyzy sarp edip tüwelemene dürli ýerlerden gelip gatnaşyp oturansyňyz toýumyza minnetdar janyňyz sag bolsun siziňem toýlaryňyza baraly indi gutlaglarymyzy dowam edýäs ýigidiň mähriban dostlaryny diňledikde gudaly myhmanymyz entek söz bermändik indi şu pursatda gudalarymyzy öz aramyza çagyryp gudalar bilen dowam edeli owadan pursatlarym gudaly myhmanlar sözi gezegi sizden agzy birläp gelseňiz gutlasaňyz kalbyňyzda besleýän arzuwlaryňyzy aýtsaňyz hoşal bolardyk. Siziň arzuwlaryňyz bilen toýumyz dowam edýär. Gudalar geliň. Guda gatnaşygy süýji gatnaşyk. Gözüň aýdyň gutly bolsun gudalar. Toýlaryňyz gidibersin sepleşip, toý gününi arzuw aýdyň gudalar. Gözüň aýdyň, gutly bolsun gudalar. Toý dabaramyzyň bir ýatdan çykmajak pursatlarynda gudaly myhmanlarymyz häzir özleriniň ajaýyp arzuwlary bilen Toý dabaramyzy dowam ederler. Geliň gudalar, geliň.